mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî nezzelel furkâne alâ abdihi Muhammed liyekûne lil âlemîne beşîren ve nezîrâ. Vessalâtu vesselâm alâ eşrefil enbiyâi vel murselîn seyyidina Muhammed ve alâ âlihi eshabihi ecmaîne ilâ yevmiddin. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh jemian. Aziz hurmatly jemaatlar, musulman doganlarym. Hudaý tebarek we taala şu mübarek günde etýän ibadatlaryňyz, taatlaryňyz, ihsanatlaryňyz öz keremli dergasynda kabul bolsun. Inşallah şu jumada almaly faýzlary alyp, indiki jumalara da Hudaý tebarek we taala öz fazly keremi bilen bizleri ýetirsin. Beýleki musulman doganlarymda inşallah Teala Hudaý Teala towfyk we hedaýet bersin hemmämize. Tä o bende hudalar da inşallah Teala şeýle bir manewiýetden boş galmaz ýanak. Inşallah ola da şular ýanak mekany mugaddese gelip Hudaý Tebarek we Tealanyň ibadatyna maşgul bolup bu dünýäde abraý ahyrda dany iman bilen Hudaý Tealanyň huzuryna barmaklygymyzy hemmämize nesip etsin. Azizler, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, Haýru ýewmin talaat aleyhi şemsu ýewmel jum'a. Ýani öz üstüne dogan haýyrly gün juma gündür diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ýani juma gündäki dogýan gün o beýleki günlere meňzeş däl. Şunda bir fazailler bar, şunda bir derejeler bar, şunda bir afula bar, şunda bir güzeşle bar. Biz mutasyfana çun edrakatymyz kafi bolmansaň, çun bizde ol tory baýady şaýat görmeli zatlary görüp bilmänseň, biz muny kän derk edip bilmeýäk. Emma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize şuny teşrih edipdir. Ýani juma gününe bir gün bar, şol gün şol saat behterin saatdyr sizler üçin diýipdir. Näme, näme arzuw etseňiz, näme doga etseňiz, siziň dogaňyz merdut bolmaz şol saatda düşseňiz diýipdir. Pes şu jumanyň gadryny bilmeli we jumany Gün dogandan beýläk tä gün ýaşýança başardygymyzdan tesbihaty köpeltmeli, tehlilaty köpeltmeli, temhidady köpeltmeli, salawatlary köpeltmeli, dualarymyzy köpeltmeli. Tä inşallah şol zat bize şamyl bolar ýanak. Näme diýip şol gün behterin gündür diýipdir. Şonda biziň atamyz Adam aleýhissalam halk bolan güni. Şu atamyz jennete salynan güni we şu atamyzy ýene jennetden çykarylan güni. Hop indi bir şeýle bir güne bir barmaly bolsak, şeýle bir ibadatga biz barmaly bolsak, ýene-de Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize ýol kökezýär. Aýtýar. Men tewezze'e fe ahsenel wudu thumme etel cum'ah festeme'e ve ensata gufire lehu ma beynehu ve beynel cum'ah. Inni azizler Resulallah bize ýoluny açyklap berýär. Meniň ummatymdan bir ummat Şu juma gitjek diýip, juma gününde gowy halat bilen täret alsa, täretini beýleki zamanlarda alýan täretinden farkly etmeli. Owalan täret ýerleri hemişe ahlas bilen, muhabbet bilen täret almaly. Emma beýleki wagtlarda hop ajele edilýär, galyň bendäň bärhal bir işim bar, güýjüm bar diýip, muny ýöne alekiräk Bir täreti alaýarlar, ony etmeliler juma güni. Juma güni gowy halatda sen täret alyp, Bir adam juma gelse, indi juma geleňde-de ýene bir etmeli işiňiz bar. Ony Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Şo jumadan bähre aljak bolsak, o näme indi? Pygamber aýdypdyr, şo juma gelen adam diýipdir, şol wagyz berýän ulamaň, a hutba okuýan ulamaň wagzyna, hutbasyna gowy gulak asmaly we.